COVID-19 bilen bagly ýagdaýlar Mary welaýatynda agyrlaşýar, Lebapda kadalaşýar, Aşgabatda ölüm sanlary aşaklaýar. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrligindäki çeşmesi Mary welaýatynda COVID-19 bilen bagly ýagdaýlaryň agyrlaşýandygyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda COVID-19 ýokaşan näsagyň ýokdugyny aýdyp gelýär. Murga we trawyna bir lukman koronavirusdan aradan çykdy. Ol bir aýlap öýde bejer galdy, soňra işe çykdy. Ýöne aradan bir az wagt geçenden soň onuň ýagdaýy ýaramazlaşdy we şondan soň aradan çykdy. Ol 55 ýaşlarynda diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy 10 awgustda habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä welaýatyň ýokunç keselleri hastahanasy koronavirus alamatlary bilen aradan çykan adamlaryň jesetlerini olaryň dogan garyndaşlaryna gowşurman saklaýar. Ýöne munyň üçin para beren adamlar hiç ýyly päsgelçiliksiz jesetleri kabul edip alýarlar we olary däp desturlara görä jaýlaýarlar. 75 ýaşly başga bir aýal aradan çykdy. Ol şäheriň ýaşaýjysy. Şäheriň eteginde ýerleşýän Gökçede ýaşaýardy. Onuň maşgalasy guruply. Ol ilki özüniň keselhanadan alınıp gidilmek üçin dogan garyndaşlaryna jaň etdi. Dogan garyndaşlar gelýänçe ol aradan çykdy. Onuň jesedini bermek islemediler. Ondan dogan garyndaşlary pul төлediler we jesedi aldylar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä degişli adamlara para berip jesetleri kabul etmäge we olary jaýlamak üçin ähli adatlary berjaý etmäge ruhsat berilýär. Şol aýal jaýlanany ähli däp desturlar berjaý edildi. Hiç kim päsgelçilik döretmedi diýip habarçy aýtdy. Olmady ýagdaýy pes başga bir maşgalanyň agzasy aradan çykanyny deň mümkinçiliklere ýol berilmänligini gurrun berdi. Mundan öňe Azatlyk Radiosynyň habarçylary keselhanalarda koronavirus alamatlary bilen aradan çykan adamlaryň jesetleriniň keselhanalardan göne goramçylyklara äkidilýänlikleri, jesetlerin howaslarlaryna gowşurulmaýanlygy barada habar beripdi. Galy bertede habarçy şu günler Maryda 1990-1992 ýyllar aralygynda doglan raýatlary virusa garşy bir sanjym edilýänligini, ýöne maşgala lukmanlarynyň bu sanjym barada giňişleýin düşündürüş berip bilmeýänliklerini, diňe onuň dümeге garşydygyny aýdyp çäklenýänliklerini habar berdi. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrligindäki çeşmesi Aşgabatda koronavirus bilen bagly ölümleriň 25-26 ýylda paýtagtda iň ýokary derejäge ýetenligini, 6 awgustdan bäri ölüm sanlarynyň aşaklaýandygyny habar berdi. 10 awgustda Azatlygyň Lebapdaky çeşmeleri ýurdun gündogoruna girdilen petikleme çäreleriniň keseliň ýaýramagynyň öňüni almakda oňy netije berenligini habar berdiler. Şunyň hasabyna kesellän adamlaryň sany ören az, ýöne testler geçirilýär diýip bir çeşme Azatlyk Radiosyna anonim şertlerde beren maglumatyny aýtdy. Şeýle ol Lebapda rastatçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy döwlet gullugynyň 11-14 awgust aralygynda Türkmenabadyň köp ugurly hastahanasyna ýörüýti iş geçirmegi planlaşdyrýandygyny. Munyň ýaly 15 awgustdan başlap hastahananyň terapiýa we hirurgiýa bölümleriniň hasta kabul edip başlamagy gödeňine tutýanlygyny habar berdi. Terapiýa we hirurgiýa näsaglary kän ýöne olaryň häzirki wagtda hastahanada ýatyp bejergi almaklaryna mümkinçilik ýokdy. 15 awgustdan başlap köp ugurly hastahana näsaglary kabul edip başlar diýip Çeşme Türkmenabatdan habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 7 awgustda bütün dünýä saglyk guramasynyň baş direktori Tedros Ghebreyesus we bu guramanyň Ýewropa ýurtlary boýunça sewit direktori Hans Kluge bilen video duşuşuk geçirdi. Bu barada TDH habar verdi. Duşuşukdan soň Kluge özüniň Twitter hasabyna paýlaşan maglumatyna Türkmenistanyň COVID-19 synagy negativ netije görkezen pneumoniýa wakalarynyň artmagyny saglyk guramasynyň çynlygy alada bildirenligini we bütün dünýä saglyk guramasynyň toporuna ýurt içinde COVID-19 testlerinden garaşsyz nusgalmagy we olaryň ýurdun daşyna guramanyň laboratoriýalaryna äkidilmegine ruhsat berilmegini soranlygyny ma'lum etdi. Bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenler toporunyň Türkmenistana barmagy geçen sapar 2,5 aýdan gowrak wagt aldy. Guramanyň Türkmenistanyň garaşsyz test nuskalaryny almak işleriniň nähili şertlerde amala aşyryljagy häzirlikçe aýdyň näl. Prezident Berdimuhammedow Ghebreyesus bilen geçiren duşuşugyny täze görnüşli ýokunjyň ýüze çykmagynyň sebäpleri häzirçe dolu çözülmedik mesele bolup durýar diýdi. Bu aralykda Başanyň döwlet departamenti 7 awgustda
Öz raýatlar üçin çap eden täze syýahat duýduruşyny Amerikan raýatlaryna COVID-19 sebäpli Türkmenistana sapar etmezligi maslahat berdi.